Futbol boýunça ýurdumyň birinjiligi urnaky ýaşyň 20-nji tapgyryna paýtatymyzda geçirilen oýunna Aşgabat bilen Köpekdağ duşdy. Tapgyryň şäherlerini Arkadağ bilen Newçiniň oýunyna uly netije hata boldy. Arkadagly futbolçular Balkanawatly garşydaşlaryny 5-0 hatawyna utdular. Tapgyryň beýleki oýunlaryna Ahal Merv, Altynasır Şagadam duşar. Tapgyryň esasy duşugy türkmen aragatnaşykçylaryň topary bilen kenar ýakasyna nähä şäheriniň futbolçularynyň arasynda bolar. Çekileşiklik häsiýete beslenjek oýun hünärmenlerde ulguryklanma döredýär. Häzirki güne çenli geçiren 19 oýunundan 57 utuk toplap, arkada futbol topary öňdeligi eýilýär. Arkadaň futbolçularynyň her duşukda üstünlük gazanmagy aýratyn belläliklidir. Netijeli oýunlar topary nowatdaky çempionluga ýakynlaşdyrýar. Ýaşda 2-nji, 3-nji orunlary eýilýän Ahaly bilen Altynasır 18 oýundan 40 utuk toplady. Şagadam 27, Merv 24, Aşgabat 16, Nevçi 16, Köpekdağ 13 utuk bilen ýaş tertip namasyna degişli orunlary eýilýärler.